Article definite bu türkmen dilin grammatikasynda ýok. Ýöne inglislerde bir obyekt ýa adamyň öňüne ze sözi goşulyp ulanylýar. Article definite indi gürleýän obyektimiz ýa adamymyz belli bolsa şonda ulanýar. We rumun diline bu genderlara göre goşulýan goşulmasy ütkeýär. Özüňize kömek eder diýseňiz, şunýalyk tablissany çyzyp ulanyp bilersiňiz. Indi maskuline seresek, eger sözümüz, maskulin sözümüz çekimsize diýilýän bolsa ul goşulmasy, çekimlä diýilýän bolsa le goşulmasy. Meselem, bayat article definite etseň bayatul. Kıyne kynele. Beýle diýdiğimiz näme bolýar? Onu sözlemek üçin getirip görelim. Meselem şu sözleme seresek näme diýär? O ýerde bir oglan bar. Yani islenip bir oglan şeýledem islenip bir oglan hakyny gürrüňetjäs. İlki bilen görkezýäs. Soňundan ikinji sözlemimiz näme? Ýanky gürlän oglanymyz hakyny ötdýär. Bayatul ýeste onu student. Ana şol oglan student. Yani gürleýän adamymyz belli ýa-da obyekt birleýän gürleýän obyektimiz belli bolsa şonu article definite ulanýar. Şu adyn hem pakapça singulara seretip geçýäs. Femininimi damy awuşlýar. Meselem näme bilýän sözümüz fata, gyzymak. Şeldem definite bolsa näme? Fata. Yani yumşak, däle ýoýun a bolýar. Ya-da karte. Näme kitap? Karteya awuşlýar. Neutra medel maskulin kâly. Meselem biro. Ofis şeýledem. Definite etseň näme? Birowul. Hotel. Definite etseň hotelul. Ini plurala seretip geçeli. Maskulin sen ýene-de bayat. Bayatyň köplügi näme bolýardy? Bayets. Indi şu köplügi, meselem belli bir oglanlar hakyny gürleýän bolsak, nähili nime etýäs? Diňeje i oşaýmaly soňuna. Bayets. Ya-da professor. Köplük şeýledem professorlar. Article definite öwürseň näme? Soňy iksan i diýilmeli hökman ýagdaýda. Maskuline şonýalak. Indi feminine fatan köplügi nämedi? Fete. Gyzlar. Indi belli bir gyzlar hakyny gürleýän bolsak näme? Yzyna fetele, le goşulmasyny goşýas. Ya-da karte köplügi näme bolýardy? Karts. We munadam article definite etjek bolsaň, ýene-de le goşýan. Kartile. Neutra seresek. Birov. Birov köplügi näme bolýardy? Birower. We munam article definite etseň le goşmaly. Birower ile. Hotel. Hotelur. Hotellar article definite etseň le goşýas. Yani the hotels diýmek inglizçede. Onu article definite belli bir zatlar hakyna gürlämizde sözleriň yzyna goşulýar. Şu goşulmalary goşmak bilen şu belli bir zat hakyny gürleýänligimizi aňlatýas.